tergi bilen tanışlykdan soňra hormatly prezidentimiz Önümhananyň idara, hojalyk we durmuş binasyna geldi. Hormatly prezidentimiz, arkadagylyk ahryma serdarmyz. Şu ýatdan çykmajak taryhy pursatda kuwatly Önümhanamyzyň işe girmegine ak bata bermegini sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Yerli çiğmal bünyadına dayanılmağı, kerhananın itaat ayratenliklarynyň biridir. Yurdumuzda aynı önümçülük üçün derur bolan ýokary kirli kvart şägesiniň, dolomitiň, hektaşynyň, natri sulfatynyň bay gorlary bar. Yerli çiğmalın gulanmagy, diňe bir önümiň öňüne düşýän gymmatyny belirtmek bilen çäklenmän, eýsem önümçülük işiniň büýükdensiz dowam etmegini üpçün edýär. Bir taslama, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornu tutýan önümçülükleri ýola goýmak boýunça durmuşa geçirilýän giňmeçörlik döwlet maksatnamasynyň çäklerine amal aşyrly.